Näme o atmandan kaçdın mı? Yok lan. Yerden. Yerden bolsa ayağın aşağını seredip görerler de hov. Bağışlan. Bir yerin ağırdan adeldin. Ay yok lan. Ağırdan yerime yok. Yine yüreğim topuğuma kaçaydı igen. İp kolaydı ödeyem. Fayda ayarıyor. O şeyle oldu. Hey, gitmeseniz lan o. Taşına iç yavrunun böğrük mü, bağır mı, koyunatı mı, berroğuzu mı, hazır öğlenetim var. Derro atıp beyen lüle mi, kebap mı, kızıl varlık. Git lan. Yıldızan, oğlum, institutu gutordun, injiniyer bolup işläpýörsiň. Tenden duşlaň bir eýem öýli işikli boldular. Yıldızan, beýdip kesirliň edip ýörmesene. Besirinni, çen bolly. 25 ýaşap öýlenmän ýörseň, bir kim matröýdörler. Aýdajan, öýlenjek wagtym özüm aýdarym. Yıldızhan, 50 gepden belli gep. Ya ha sen şuun planin kabarın dersin. Yoksa da bizim saylan gıydamada öýlenmeli bolsun. Ya sen utanýan bolaymy? Öwüz agam, öýlen öňümden aýryl ho. Yoksa da gedegi maňa ber. Gülen bolma, ejem garrap bar ya. Haçan öýüň işlerini ödetip bermeli. Kim garrap barýamyşyn? Hoy sen jagat. Yıldızan, mergen daimyň piri aljak gyzy bar. Öýdem lukmançylykda okap ýör. Sultan daimyň gyzy bar. Elinden dür dökülýär. Edýän işleri bağlary baglaýar. Ejemiň çykanyň gyzy. Vay, ay aljakda. Öýdem molim. Agyr kim şeýdip ýigdiň razylygyny alýar. Öwelsan, sen hurmat aýdaňy diňlesene. Ine, terip aýrsaňyz lan. Hayla ber. Ine, bagay surat keş. Goňşymyň näýdi? Ine bagay bolsa Lukman. Yıldızan, men goňşymyň gül ýaly gydy ba. Gül ruhdan naw ýedesse odan. Iýje ünüdýän okap ýatyr. Ören ılımly gyz. Agay, öwüdüň öz ılmam ýeterlik. Vay, bir ikalim näme gerek? Yıldızan, ol seher kakymyň gyzyny gördüňe. Edil sen taýyn daşol. Eje. Daýda. Maňa taýlan gyýdyňyň suratyny getirin. Hurmat aýdamdan görürlerim. Sen şunu bizden saparyn öýtme. Yegencigim, kaçmak barada ha pikirem etme. Tuğeleme, ne bir masal eken ha? Tuğeleme. Tanşa hella. Men adym Öwüz. Siziň adyňyz näme? Belki kakamyň adyny aýtmadyr. Yo, men näme diýjek bolýan? Nerede koýaňyz? A belki sana telefon berýärmi gerekdir? Ay, näme de tanşaýyn diýdim da. Onuň şu var. Gyýw, näme banany paça bilen ýaýýarmyň? Oh. Kudrat. Tüs bir-birlerine münasip ýaşlar. Ya ýaşlyň ýadyna düşäýdimi?
berik gel. Ha. Bardım. Selamun aleyküm. Salam. Hova bildin mi? Bildim. Barekin. Bar. Hava? Ödüm söyşen gıydı bar. Ödüm odanca. Oynat. Taşları buyra. Dişleri zor ak. Ödüm şar karaca. Niye görmüyor? Oy, sana niye burada on yanına abbaqçı? Niye kime yumuş buyuruyor? Dur, aylar ilse, dur. Şu yedek çıppak geçen maydan bar. Hava. Ödüm söyşen bar. Hava. Seri oylu. Aydı ver. İnçevilli. Ödüm odanca. Şeyli odanca. Oy, anasın. Aylar ilse. Belki Huday yalanım olsa çınmolsun. Kulların gıydımdanım oğudun. Gülnarın gıydı. Gelece düşün, gülnarın gıydı. Ona çoramat bilmem. Ne ettin ey? Ooo. Uy, gelece onlarca bağlayacak ama onlarca olacak. Alacak gelinimizin. Vay. Oo. Men kimin anıp görünüy seni? Şu kaparsın maydayım. Çınıngam gerek gel, yalanıngam. Dur, ayvence dur. Neme ayak çektiğini lan. Salam hakkı. Uy bağışlan. Tanışıydın öydüp durun. Tanışlığın yalanır, dahi. He yalan etken. Allah meni odanca. Salam güzel bey. Anha yine de doğuştuk. Karışıp çıktır ondurun. Sen dine men garawullyýan mı ya başga da bir yerde işleýän mi? He? Değil vağda dişleyen. Kemakal. Şeýle mi? Akkı durayda. Adın ayda. Adın aytsak gel lan akkı. Adım aýsam günüme goýjakmy? Humay bolýarmy? Gözel bolýarmy, he? Bağışlan. Eger sen görmendin, bağışlan. Oğlum, 25 yaşap baryan. Ejen kakan nice yıl beri karışıp gör. Oğlumuz uladıp toy tutar. Birden beğenersi. Menem gelinime buysanatım öyle. Aktık tüyütüm öyle. Ece, seni hemen kulağımdan garratsak. Dıyın çün kolayla verse. Yaydan turan mı olayan mene hali? Tüy, Ha, senin bir zat diyeydi onu. näme diýmelimişim men o? Neme oğlunu meçelip geçirecek mi? Öýlensin. Maňa näme şol? Ece, sen owa söýersen, çynyňmy? Oçunum. Ece sen plan daýymyň gyýyny alyp berjek, plan ýegenimiň gyýyny alyp berjek, plan çykanymyň gyýyny alyp berjek diýip sen owa söýlendirip bilmersiň. Sen akta gyýylar gorkoz, owadan bolsa baý öýlenere. Sen men ul oğlum bolsaň bolmaýarmy? Ey, Şepe. Sen aşık bolan ýygyň şol gyýdyn odan mı? Ey. Onu bir söz bilen beýan eder ýaly, hoş epe. Ady näme? Kakanyň anlamaýdymy? He? Öýüne mi ködeýinmi? He? Telefon belgisini mi bereýinmi? Ha, şey.
Barhan şu yerden qaraň sayla. Senle meni qowjak bolýarmy? Häzir şo zat yerden men küýürüm geler. Melegim geler. Vah, peridadım geler men. Men ömrümde hüýrem görmäni melegem. Göräýinli. Qadagan. Göräýin. Aşık bolsun. Ay, qara sumak bolmak sen näme der karay? Paýsyrklar aýdamda gitsene. Eýe görünme aşyk bolar ýaly. Men ne akmakmy? Ey, ol sen akylyňy aparyp akmak etmejek bolsa, ondan ömür hüýür bolmy? Melek bolmy? Ha? Bar, urup. Ha, düşündüm. Gün bollydy otarda. Ehe. Ha? Düşündüm. Bar onda ahir akyl aýyly taňa. Ne bildim. Sen aşyk bolan eýdiň, garantiýaly bir zatdyr. İýle görküder ýaly işaret däldir. Ey, Berdiren işlep gör. Görüň okmy? Küçpü. Alo, Hawa, Öwen. dinleýän. Aýdy berim. Öwen Murat Altewicz. Gysga işiň bolmasa, men ýanyma gel, mehman bar. Yaxşymysyňyz? Yaxşı. Hawa başlyk näme bolduk? Ine tanış bolun. Öwen Murat Altewicz, biziň bölüm inženerimiz. Gaty gowy. Men Gülçehre Baýjaýewa. Tanadyňyzmy? Şeýlemi? Ýadyjy. Ha, ýadyjy diýseňille, men siziň gaty kän kitabyňyzy okudum. Hemme hem diňe söýügi bar edy, gaty. Öwen Murat Altewicz, siz häzir ýaş ýazyjy şahyrlary kagdy öndürýän toplumynyň işleşi bilen tanışdyr. Bar beriň onu, toplum bilen tanışyň. Ýörüň. Öğrenmetler. Sağ olun. Baronna başlyk. Ýörüň. Yürüm. Salam. Öwelmurad Altewicz, Qağı toplumyň inženeri. Ine bular bolsa geljekki şahyrlarmy, ýazgyçylarmy. Tuğrama. Ýagny bular biziň gazetimiziň edebiýat birleşmesiniň iň görelili agdalary bolup durýarlar. Öwel Altewicz. Onma ýene bir edek salam. Salam. Qaymak ayağı turan gyýdyň eline iňe teçmese, aşyklaryň alamaty diýerler. Ağay, sen bu ýerde kim aşyk bolup oturýarsyň? Ýok leýçi. Ağay gata akyllyja bolgun. Men aýla regene ýyl söz berenlerin. Aýla regen? Kim ol? Sen o zatlar we işiň bolmasyn, ine öýüne gelin bolup bararsyň, ondan tanarsyň. Men olonka gelin bolup barman eçe. Uy, o näme üçin? Men diňe öýsýänme bararyn. Ağay, düdüwlüje bol. Men ora söz berdim. Gül ýaly ýer. Oğlanam alla näme? Gülem bolsa, balam bolsa geregi ýok. Men diňe öýsýänme barar neçe? Uy, görüberer sony. Ağam, nire var ýagdaý? Qurban naýymlara. Sen näme gitjekkämi? Baý bo, Qurban naýymlara bar ýany sene. Ağam,
Däkkel. Seni Qurban aýymyň gyzyna görkezmäge, Qurban aýymyň gyzyna sag görkezmäge alyp barýarlar. Ece bir niran var ya tay? Vay, kurban ayları diye aytmadım mı? Ece sen men değerletecek. Azdarhamdır we, akıllısamdır we. Salam hakkı. Sen yine de gadarıp men yolumda durma. Dağı men nädeýin yüreğimi erkim etmedi. Şu bolşuňa sen üýegiň utanaň okmy? Wah, utanýan ýöne seni görmesen ölüp barýana. Vay! Oy! Ayır ağam, ayır. Ini näme garaja gözüň görenokmy? Ağam sen näme deňiç mi kaptanlykka ýörer? Seyl bagdy. Mercedes'in asrak sürerler. Görenokmy sen meni kakdyň. Aýta sen men kakdyň. Ay, pat arabaň aňyrda sürsene. Onda senem aňyrrakda deňiç sol. Egeniz, han bärik gel. Oy, görýärmi? Owa. Häzir men şoň bilen gürleşen morun. Şo it haýt awtuda münse seni münne nirde ýaşaýan, haýt ýerde ýaşaýan, haýt saýda ýaşaýanyny bil bolýarmy? Kakanyň adyny bileýinmi? Ýok, hoji. Alo? Barya nece? Howa. Durolwada durun. Bolýar. Dolaman, halom aleyk. Ha, waleykümselam. Omzan halyk. Ya, şey aşda. Ay, şu ölüme. Ha, görüne goýa. Ay, bärdele. Ha. Peten goýber, ay, awtobusyň häli gitdi. Ha, şeylemi? Hanydyr? Koyver. Ağaň saňa meni ýerle diýdi. Yok yok ay ýanyň näme men seni ýerlemok. Yalan söýleme, men görüp Yok, durýarmy? yok. Sen ağaňa aýt. İzime düşüp maskara edip görmesin meni. Söýýän çyn bolsa iýersin ejesini. Men adym Gülçehre, kakam Amanaga, polkovnik, ejem Bibijan öýdümdem şu jaýda ýaşaýat. Düşündiňmi sen? Salam aleykum ağam. Oho! Oho! Waleykümselam. Waleykümselam. Hawa näme hyzmat? Ağam size şuan taqiq salasyny aýdyp beräň. Häzir. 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 Oho! Jay. Zay. 68 bollumy? Ağam siziň adyňyz näme? Adymy? Owa. Ay maňa habi. Berdi kelim diýýärler. Owa. Bir dostlaryma berdi saňam diýýär. Diýişler nemerek? Ha? Ha. Ağam, Owa. ay ýanyňyz näme? Men kakam adama kellip bilmer nahry. Bir ýylrak bolýarlay. Hay köpe yoğul diýse, muň diýýärne seret.
Kovca tere. Men kellerim am diye. Kelmen. Kelmi tere. Yöne benim familyam Kelif. Oy yoksa da köşeğim. Sen bana aytsana şu jayın takip salgı sana neme gerek boldy? Sır, gizlin sır. Gizlin sır? Owo. He. Ağam, siz bana öğrenil kömek ettiniz. Taňaral kızın. Bileyal kızın. Sağ olun onu. Bolya sağ ol. Ay! Şilli yapan getirdi pısvağın alt gitov. Ne ettin aymını? Bolya sağ ol. Geçiver, git. Gerek yok. Bilecek bolsaň, näme saklaýan? Muňa göre de men sulur ýaly gowy habar nädip sen warak maşynyňdaky deýin ha? Hay pik gan berdi. Hey dur. Ağa mümkünmü? Mün. Altağa, näme gözleýäňiz? Şu at kellerimi garjastyrmasana, ozalam tapmany üçün gözleýän adamy. Wy, belki men de kömek ederim. Men tap bererim size. Sen maňa azar bermeseň, ullukan kömek etdiň şol. Wy, bu ýigit asla siziň ogluňyzmy? O meň oglum. O näme üçin siz maňa aýtmadyňyz? Sen muny tanıyanmy? O tanaýan. Nerden tanıyan onu? Owadan gyýyz bolsaň, ýigitleň özleri gelip tanyşyp berýärler-de. Yok akıllı. Sen muny tanamağa hakyň yok. Ýaňy 1 ýyl boldy. Türkiýeden okudyň 7 ýyl okap. Ondan sen nerden tanıyan onu? Altağa. Siz bilen oğluňyzy uklat ýörsiňiz. Biz siziň oğluňyz Öwezjan bilen mektep ýyllaryndan bäri tanış. Hakyky. Bolya gaýlar sag bolun. Sag bolun Altağa. Oğluňyza da salam aýdyň. Bolýarmy? Bolya sag bolun gaýlar. Vay o näde aýdyň? Gurt mu tilki? Men haçan tilki bolup durdum, gurt. Senden tamamam şeyledi. Yürünno, baralı. Nire? Tövdan verkenin var ya. So yerde islen tığırın sayla, menden sana soğuk bolsun. Ne diýäňe ýewel kaka? Onna men sana motorlu tığır alıp bereyim diýen şan. Men motor tığır näme deýin? Ay onu bir zat diýdi, ho dilin gepmese oly alıp bereyim. Oho, aýlara jemem gelýär. Men häzir aýlara jeme uşlaýyn. Dur. Özüm çıgaýdarym. Ine häzir ejesan. Nece? Şu salga barsaň tüýütseň diýen gyýdyň bar ejesan. Golcu başkala. Ola! Ödüm detsine ejesan. Gurt bolup gelejesan. Vay, muňa bara geyinip bäder sallanyp berenip çyk diýsen ana şonu. Vay. Gelinler. Uğradım. Vay! Tova, ağaýdy sağçylyga barýarmyň ya, özüň ere çykmagy barýarmyň. Kim ýolma şeýle çykýar? Bu eneşim düýbünden bolanok. Tova, sen gudaçylyga barýarmyň ya, moda görkezmäge. Şeýle bir gudaçylyga gitip. Hali halkama aşırdyňyz. Ýörüň özüňiz geyinlerin. Bolýa. Oy, ýör. Vay, men başgaça giyinjekdim. Ola bir hili. Gülýany. Ana durun diýen men size. Pes ediňiz şu oýunuňyzy diýen men. Kim oýun edýärmisin? Beýle döwletli işte oýun edip bolmaz. Siz oýun etmeýän bolsaňyz, şu Gülçekre diýeniň oýun etýäni men bilýän. Näme? Sen o Gülçekranı nereden tanıyan? Tanıyan? Onu da ne tanımak? O kız bizim döwletli maşgalarymyzy manasip kız däl şol. O neýil maşgalamışsın? Tilçik. Biýedip galanyny bilenmok. Sen ýanynda iýdil adam mamy näme? Inha aýlarda iki kagaz gurulete, ivlit, melgun, garantka diýäňe. Alty, döwletli işe garşy bolup durmasana. Biýedip ýene beýleki oň bilen biziň işimiz ýok. Öwelçan söýüp durany. Ýaşlaň söýgüsine garşy bolup durmasana. Näme diýseňiz şu Gülçekre diýilen şu öýe gelmeni garşy men.
yegirim ki. Yürü koy. İlk ödün başlay. Koysana. İyidin ödümüz yetirer. Bolya dedim. Salamelik. Bağışlan aman idi mi? Kim aman? Aman ağa. Polkovnik aman ağın öymüşü. Yok, bu men oyum. Biz polkovnik aman ağın öynü de bir caniyen ayal olmaz Gülçekre den gıydı. Düşünmedin beni. Polkovnik aman ağa. Bir caniyen ayalı Gülçekre den gıydı. Yok, siz yanlıştınız. Derdi amanatlı yok. Bağışlan. Bor bağışlan. İnişte. Vay! Kaynar yetişin. Ağay. Salamelik. Salam. Gelin. Bağışlan. Biz aman ağanın gözlü yas bolin salgıyımız yalnız düşeyip duraydı. Aman ağa. Aman. Allah. Hedir. Aman. He, şamandır şu. Hayır aman neydiniz? Ayttım ha polkovnik aman neydi? He, şol amanla yeddiledi. Tüz yigidin güldürübi. Yörüytü toy tutup beyemçelip yörmeli yigit dur ol. Şodur şo. Gülçekre atlı gıydı gözlek gelip. Gülçekre bizim gıydımız bilen. Bile çok koya. Uy kayıt kattı yaşaya. İkinci katın dördüncü toğunda yaşar. Tanır yal kadın. Bile yal kadın. Gelirler. Yöne ol. Oğlu ayalı üçütüp denize gitti. Vay hiçle. Bir de on kıyıdan olsa bol ya. Vah on kıydı yok da. Gelirler. Siz hayzamanı Vay gözleyin. ayttım ha polkovnik aman. Gelirler. Polkovnik bolanda var ha. Polisiyanın polkovnik deyip var. Yangın söndüreceğin polkovnik deyip var. Lukmaların polkovnik deyip var. Haysi polkovnik. Vah gül çökre deyip yetişin uvudanca kıyız olmalı. Sizin diyen bir yerdeki amanınızın kıyınansak da hiç yetişen kıyı yok. Düşündünüz mü? Vay doğun. Gülçekre deyip gıydı gözleyen. Gülçekre bizim gıydımız bilen. Bile çok koya. Havva. Vah Gülşehre. Adet sağlar yağıtlar dronomoza şeyle kıydı yok. O ne hil yok? Yok da. O ne eli yokmuşsun? Vay. Yok da gelirler. Aman ağanın Gülçehre adlı kıydı yok. Men şu cayın 15. katından ta yerdemi neçeli belet. Çağa çoğularını da belet emmez. Uy çağıldı. Uy gelirler. Vah huşum uğurdun. Gelirler. Gelirler. Duruverin. Birazcık ayak çekiverin. Akıl elde huş gider değilen de. Siz var ya, ha cay görüyorsunuz mi? Ana şu cayda aman ağa deyip bir koca polkovnik yaşıyor. Öyle aktıklı, çoğuluklu, yuğuluklu. Giden bir ova. Siz kıyın görmeyin de şu caya var görün. Belki şu taydan taparsınız. Bolya mı? Bolya. Geçin. Oy Allah'tan bir de Bizim çağalamada Hudayı getirdiler. Vay görsene ki neyim işlep diyorsun. Dursana burada. Adın ne mi? Oğul Şirin sen şu cayda yaşayan. Şu cayda Gülçehre'de kıydı yaşayan mı?
Ay yok bu jayda gül şöhratlygy ýaşanok. Han gozu pikirlensene. Vay oň üçin pikirlenmek näme gerek? Bu jayda ýaşaýanyň ählisini tanaýany. Vay, inni näme setdi? Dayza. Gülçehre diýen gyz bara ýokarda ýaşaýar. Vay sen Diljanymdan aýlandın. Hawa. Ýerde diňin bilýän. Hawa. Görkedi bilýän. Ýürün. Bara göýüňe döneýin, aýlanaýyn sen. Hani ýör görkedi ýaşaýan ýerlerini. Inha. Şeýerde ýaşaýarlarmy? Men halakem put bereň. Baranda gülüm oýnaýar. Akyllyca balajyk. Bolsa da tapdyk. Salam gelik. Gurgunca oturan Şükür Hudaýa. Sizin gül şöhratlygyňyz barmy? Hawa. Men ogluma bir jaga deýindiler. Häzir. Alo. Ýowuzjan, oglum senmi? Tapdyk. Ýowuzjan, gül şöhrat tapdyk Ýowuzjan. Hawa. Yer paýyň menden. Ejem janyň aýlanaý. Ey çiçuş, gel bäri. Gelnejen olýan, gelnejen. Ine gül çehrejan. Inna boluveripdir. Oo, Ejemjan gelipdir. Ejengden başga oýnamagy adam tapmadyňmy? Hey Behriwan ejeňem şeýdip maskara däýmek bolmaý. Vay bizi iýle çykarýar etmedi. Ne mulla ejim? Palkovnigam ýok, Gülçehre de ýok. Goýsana goýup. Ojan, sen bize ýalňyş talgy beren bolaymy? Biz Gülçehreňi tapmadyk biýijanym. Yo, siz jaýyn ýalňyşan bolaýmaň. Şol owadan mermer jaýa bardyňyz. Bir ýerde owadan jaý bolsa, täze salynan bina bolsa barına aýlap çykdyk. Ine sen beren ýalňyş salygyň. Gap barmaksyz galypdym. Hany gelinler. Geçin düşöwe. Geçin oturun. Gülçehre tapılmadyk bolsa bähwitdir şol gelinler. Palaw ýeliň. Men siz üçin ýörüýde palawla oturna. Geçin hany. Gyýyp tapylmasa bähwidi bolmy? Ya edinjek gelini Gülçehre bolsa entek bay tomoşa görürsiňiz. Geçin hany. Men diýen gyzyma öýlenmeseň, dagy dubary ejeddiňmi maňa düşündiňmi? Bolýala Ejemjan. Men diýenim bolandyr. Ey Sherlock Holmes. Sene pekke kenin. Munyum pakka. Salam aleykum dayda. Salam. Dayda öňün siziň ornuňyzda berdi kelip dilen nowaçydymy? Hawa öňün ol nowaçydy, bugun olsa men nowaçy. Hudaýa şükür, şa köşkü ýal jaý berdiler. İçinden çykman işler ýal işem berdiler. Toýul jaý boldun. Dayda siziň adam meňiň ady berdi. Berdi saňam diýýärler ýöne men berdijan diýen. Öz kaka. Anha şu kalam bilen şu kağıda berdağı öz ili bilen ýazyp berdi. Sağ olun. Sağ olun dayda. Sağ olun. Hay dostum. Sen şeytan ýa-da duşpysyň öýden. O sen it oýnanya oýnapdyra. Kaka. Gulagyna şeytan ne berme. Ogy näme diýsen o kakam söýýä. Otursan ay. Sen söýün nämedigini nerden bilýän? On soňam. Barda da günäkar sen. Bulon mujar edipsiň. Beýde welin. Kuş kelle diýerler. Ya. Aýyr näme etdiň molly? Näme üçin men beýle maskar etdiň?
Sen meni ejemin kakamın yanına yüzü kara ettin sen. Näme maskara edenmişim men? İyileş kariyara etmedin. Ana öwedin kudaçuluğuna gidilşi alyp gurrun ederler. Näme? Diňe sen maskara etmenimi? Men sensiz yaşap bilemok, biz aşk Şeýlemi? Işıň aly kendir ýigit. Işıň ýoly kendir ýigit. Entek näme görýän? Şehre? Ece olur kimler? Olurum karnaşımın mı? Kurban daim ayar bilen gıyri. Bak sen buğra. Şoları kudoçuluğa gidecek bolamda. Yok gerek gel. Gitsen ha şu salga git deyip. Yok bir gıydın salgısını verdin bana. Hanay? Kurban daimin gıydının näme kemyeri var? Gülýaly maşgal Ece, kemi yok. Oğu gülýaly. Ay diýsen agdy var, gün diýsen gözü var. Wagşy sen ketçalyň bolmadyk bolsa, oğuy törümizde gelin bolup oturmaly. Ay Ýowazjan, oğlum tur, tur. Ejen sen bilen oýun etdi. Ejen degişdi oğlum. Olar bilen guda bolan men sen ejen. Şunun Ece. Oğula, hey olar ýalygydy elden gidirip bol. Ece. Ecemcan. Kutlu bolsun toyumuz. 30 yıllığımız mı? 30 yıllığından. Kudaşılığından kutlu bolsun. Sen kim balam? Sen kim? Mehriban adamlar, mihmanlar. Bir ayal adamsynyň ýanyna gelip, kakasy, ertir biziň ýaşaşyp ýörüme laýyk 30 ýyl bolýar bolyn, şu işkde goýunlaryň bir gün toýaýarly. Ey, ýaşaşyp ýörüne ikimiz bolyn, bärde goýunyň näme günäsi bar diýe. Günälimi, günäsimi, bir an keljerjegim bolup durman, aýlar hani ikimize herimiz bir goý toýaýandyr. Aýlar hanyň ýakyn garnaşlary, hostarlary. Ýekece men diňlesinler. Men Aýlar han bilen 30 ýyl bäri gün sypdyrman ýaşap ýörün. Özüm gowsuz galmagalsyz. Men bir çydamlygym üçin, men bir ýedermenligim üçin on hostarlary maňa hökman ullukan hala serpa ýapmaly. Toy bir gowuzat adamlar. Bu toyda hemme dogon garnaş, dost, ýar, ýakyn hostarlar ýygnanýarlar. Bolmasa soňky ýaşlar kim daýsy, kim ýegeni, kim dogony, kim dogon ogluny soňa waka biljegem dä bolar. Şoň üçinem toy bolup dursun adamlar. Salam. Salam. Bir asıl karnaşym ekeniňe. Ay parça sen berdimi? Sen aýlar ýegen özläp ber, bar aýanny. Bolýa ýeti. Ay parça? Sen adyň Gülşehre dälmidi näme? Ay parça. Tüýt özüňe ýaraşyp duran adyň bar eken. Şeýlemi?